Üç mukaddes dogasy. Atanyň, Ogluň we Mukaddes Ruhuň ady bilen. Amin. Saňa şöhrat bolsun, ýa Reb, Saňa şöhrat! Eý gökdäki Patyşa, teselli beriji, hakykat Ruhy, hemme ýerde bar bolan we ähli zady doldurýan, gowy zatlaryň hazynasy we ýaşaýyş beriji, gel biziň içimizde ýerleş, bizi her bir teglimden arassala we janymyzy halas et, eý ýagşyzada, mukaddes Hudaý, mukaddes Gudratygüýçli, mukaddes Ölmez, bize rehim et, Mukaddes Hudaý, mukaddes Gudratygüýçli, mukaddes Ölmez, bize rehim et. Mukaddes Hudaý, mukaddes Gudratygüýçli, mukaddes Ölmez, bize rehim et. Ata, Ogul we Mukaddes Ruha, häzir we hemişe, asyrlardan asyrlara şöhrat bolsun. Amin. Eý mukaddes Üçbirlik, bize rehim et. Eý Hojaýyn, bizi ýazyklarymyzdan arassala. Eý Mugallym, biziň günälerimizi bagyşla. Eý Mukaddes, Öz adyň hatyrasyna biziň ejizliklerimizi gör we şypa ber. Ýa Reb, bize rehim et. Ýa Reb, bize rehim et. Ýa Reb, bize rehim et. Ata, Ogul we Mukaddes Ruha häzir we hemişe asyrdan-asyra şöhrat bolsun. Amin. Eý gökdäki Atamyz! Adyň mukaddes bolsun, Patyşalygyň gelsin. Gökde bolşy ýaly, ýerde Seniň islegiň amal aşsyn. Gündelik çöregimizi bize şu gün ber. Bize ýamanlyk edýänleri bagyşlaýşymyz ýaly, Sen hem biziň ýazyklarymyzy bagyşla. Bizi synaga salma, gaýtam, bizi şeýtandan halas et. Çünki patyşalyk, gudrat we şöhrat häzir we hemişe, asyrdan-asyrlara ebedilik Ata, Ogul we Mukaddes Ruhuňkydyr. Amin.